Assalamu alaykum hormatly adamlar, mehriban tomoçyjylar. Berkarar döwletde bagtyar illerde hemme bilişime diýeli türkmen halkymyzyň her bir gün toýdur bayramlara şanly wakalar beklenýär. Türkmenistan döwletiniň äkli kunjawny diýen ýaly her gün şular ýaly ul tutumly türkmen toýlarynyň bir näçe tutulýar. Bugünkü gün hemme şaýat dolatyr bir agdyr maşgalada döwleti maşgalada Guljanowlaryň agdyr maşgalasynda döwleti ojagyna bizim bir gowurýan dostumyz Yusufjanyň bagyt toýy durmuş toýy giýimden dowam edip gelýär. Biz hem bugünkü şanly toý bilen maşgala agdarlaryny Guljanowlaryň agdyr maşgalasyny aýratynykda perzentleriň bagtyna gonup oturan mehriban enata Azad agamyzy Jemal genijemni tüýsüregimizden gutlaýar. Ýaşlar bagty bolsunlar, bagtyar bolsunlar tüýsüregimizden arzu edýär. Davaramyzyň başynda elbetde bugünkü günde toýumyzda hyzmat edýän, bugünkü günde bolup geçek ajaýyp ýazgylary müdürlük ýazgy agalyrjak ajaýyp Furtat Video Studiosynyň ustad operatorlary ýigitleri bilen Yusufjana bir ýadygar hökmünde şu ajaýyp ýazgylary sowgat edýär. Ýazgylar göwnüňizden turady. Ümid edýär elbetde bugünkü günde davaramda gatnaşýan ähli mehmanlarymyň Yusufjanyň dostlarynyň, kursdaşlarynyň toýa gelýän mehmanlaryň, toý beýemçileriň ajaýyp gutluglaryny size getiren ajaýyp fursatlaryň hemme jäňidi tomaş etmäge çagyrýar. Şuun oğlum Yusuf bilen Gullan durmuş toyun toylap otyr. Şuun oğlum Yusuf bagtly bolsun. Özü uzak ömür bilen bagtly ýaşamak nesip etsin. Gelýän döwletli, yrkyrly oçagymyza bagt getirýän ýerine bolsun. Gelin açymyzdan tagamança gelsin. Toy davaramyny häzirki fırsatda bir agdyr maşgalamyz Guljanowlaryň agdyr maşgalasy Yusufjanyň dostlary dogandary agdyr maşgalamyzda täze gelnap gelýärler. Edil häzirki fırsatda olu görüşmek diýäli bagda şäher şäheriniň bir ajaýyp ýerlerine bu toy gününden ýadygar prototiplerini geldiler. Ajaýyp fırsatlar sizin bilen. Kursaş bagtly bol, hem işdeşim bagtly bolun, boşalaram. Melen bilir başlayan gowunun ýar bagtlam ýoluna açyk bolsam. Rüzga, bagtly bol. Allah can şular ýa dostlaryň arasynda, doganyň arasynda başyndyk bolsun. Tomoçyjylarymyzdan bir çykyp mançy görmegini dowam edýäňiz inter ajaýyp fursatlar, bagtly fursatlar öňde.